Ulaldyp görjek bolsaň edil ýaňky ýaly iki gezek basdyň ulaldy. Lendimize goýmaly kameralar dostlar. 4 sany taho. Mana meselen adamlar 4 kameradan Mana dostlar PMK-daky kamera gurmaly ýerimize geldik. Häzirki Jemal apaňka. 4 sany umly kamera gurmalydy. Dowam edýäs. Lendimize goýmaly kameralar dostlar. 4 sany taho umly kameralarymyz. Ýanyň jost diski. Soň mana goýmaly zat şunda. Mana bu birinji toçkamyz akkuratnyça getirildi. Bulam şu tarapdan gelýänler alýar. Ine, bulam ikinji kameramyz. Ikinji toçka bu tarap alýar. Ine mähriban adamlar, üçünji nokadymyz. Şeýle akkuratny işläp goýýarlar oglanlarymyz. Ine. Mana dostlar dördünji toçkamyz. Munam akkuratny diýip guruldy. Bulam bu tarapa alýar, tamdyr taraplary, mellek tarapy. Mana. Mana mähriban adamlar, dört kameradan guruldy. Tegzirine çatyp berdik. Ine şular ýaly durýar. Ýokarky play basýaň. Togalak play bar. Kameralar. Ulaldyp görjek bolsaň edil ýaňky ýaly iki gezek basdyň ulaldy, iki gezek basdyň kiçeldi. Ýene iki gezek basdyň ulaldy. Sesini eşitjek bolsaň ine bu. Çotkusy biraz pesräk durýar. Oňat edip görjek diýseňiz HD formata geçirýäňiz. Ine. Çotkusy tuzy üýtgeýär. Gapdal etjek bolsaň şundan etýäň. Trafik interneti köpräk iýýär, ýöne çotky görkezýär. Edil neme ýanak çekip zat edip görüp bilýäň, sesi eşidilýär. Sesini şular ýaly durýar, açsaň sesi eşidilýär. Gezek basdym.